Ähliňize salam dostlar. Futbol söýüp tomoş edýänler üçin futbol alemindäki iň soňky täzelikler bilen biz öz işimize başlaýas. Egerde kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz, kanalymyza agza bolup we şu videoňa aşagyna bir like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Ýewropa Çempionlar Ligasy PSG Maccabi şonda 9 sany gol uruldy. Gyzykly we şowkunly geçen bu oýunda Paris Saint-Germain 7-2 hasabynda ýeňiş galandy. Bu oýunda Messi, Mbappe, Neymar we solardagylar gol urdy. Şeýlede bu oýunda ýene bir gol bolsa Goldfriediň adyna ýazyldy. Ol 67-nji minutda öz goraklayan derbezesine öz gol urdy. Israil klubynyň 2 golunu bolsa Abdullah Esed öz hasabyna ýazyrdy. Ýewropa Çempionlar Ligasynda Real Madrid Germaniýada özüniň ilkinji ýeňilişine sezewar boldy. Düňkü bolup geçen çekeleşikli oýunda Leipzig kluby 3-2 hasabynda ýeňiş galandy. Leipzig'iň gollary Joško Gvardiol, Christopher Nkunku we Timo Werner'iň atlaryna ýazyldy. Nemis kluby bu oýundan soň 9 açko bilen ikinji ýere göterilmegi başardy. Lewandowski'nin gollary Bavaria 5 milyon euro getirmek mümkün. Lewandowski'nin transfer töleýleri Barcelona'nın Çempionlar Ligasynda oýunlaryna bagly. Tomusda 34 ýaşly futbolçy 45 milyon euro möçberinde nırk bilen Bavaria'dan Barcelona'ya bark koşuldy. Bavaria 5 milyon diýip aýdylýan bonuslar aňsat almagy mümkin. Olaryň tölebi Barcelona'nın Çempionlar Ligasyndaky netijelerine däl Lewandowski'nin urýan gollaryna bagly diýip habardaýdylýar. Şeýle-de Lewandowski Barcelona'nın düzüminde 15 tuşlukda meýdana düşüp 17 gol we 4 sany golly paslar geçirdi diýip habardaýdylýar. Cristiano Ronaldo derňewçilere özüniň aýlyk girdejisi barada maglumat bermekden boýnun açyrdy. Ol prokuratura işgärlerini hasabat bermekden ýüzübertip internet ulgamlarynda habarlar ýaýrady. Last Tampanişiriniň habaryna görä, ol 2018-nji ýyldan 2021-nji ýyla çeli Juventusda wagty özüniň aýlyk girdejileri barada prokuratura işgärlerini hasabat bermekden ýüzübertip diýip habardaýdylýar.